1 dekabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Bütindünýä saglyk guramasynyň UNICEF we UNAIDS guramalarynyň AIDS keseline ýagny SPID-e garşy halkara güni bellenildi. Bu sene münasibetli UNAIDS guramasynyň 1 dekabrda çap eden hasabatynda 2019-njy ýylyň ortasyna çenli dünýäde 37,9 milyon çemesi adamda HIV ýagny WIÇ infeksiýasynyň hasaba alınandygy aýdylýar. Şeýle-de 2018-nji ýylda kesel ýene 1,17 milyon adama ýokuşupdyr. Hasabatda käbir regionlarda şol sanda Merkezi Aziýada WIÇ infeksiýasy ýokuşýanlaryň sanynyň köpelýändygi we munyň aladalanmalary artdyrýandygy bellenilýär. Merkezi Aziýada we Günnory Ýewropada WIÇ infeksiýasy ýokuşan adamlaryň sany 2010-njy we 2018-nji ýyllaryň aralygynda 29% artdy diýilip hasabatda nygytalýar. Şol bir wagtda Türkmenistan UNAIDS guramasynyň hasabatynda WIÇ SPID bilen bagly ýagdaý barada düýpden maglumat berilmedik az sanly ýurtlaryň biri bolup galýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içine kabarçylary WIÇ SPID bilen bagly açaçan giň gerimli maglumat we düşündürüş bermek işleriniň ýurduň içinde de kadaly geçirilmeýändigini aýdýarlar. Aşgabatda we Liwapda bu kesel ýokuşan adamlaryň sany köpelýär. Şol bir wagtda da ýurduň ýokunç keselleri hassahanalarynda tejribeli lukmanlar ýetmeçilik edýär. Türkmenawat şäherindäki Liwap welaýat hassahanasynyň ýokunç keselleri bölüminde hasaba duran näsaglaryň ýagdaýy erwet. Olaryň köpüsi wagtyndan öň dünýäsini täzelleýärler diýip lukmanlaryň we bu infeksiýa ýokuşan adamlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Liwaply habarçy 2 dekabrda gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçy WIÇ SPID ýokuşan raýatlaryň etrap hassahanalarynda hasaba alınýandygyny we olary her aýda käbir medisina terişleriniň ýardym hökmünde berilýändigini hem belledi. Ýöne ol bu virus ýokuşan näsaglaryň bejergisinde möhüm bolan derman serişlerini satyn almagyň raýatlaryň öz üstüne ýüklenýändigini hem aýtdy. Bu virus ýokuşan adamlara aýda 4 sany şpritz, 2 sany ýod we 10 sany prezervativ mut berilýär. Lukmanlar başga derman bermeýärler. Immunly sistemany güýçlendirýän bir utu dermanyň 300 manada barabardygyny aýdýarlar. Şol dermany hem de immunly sistemany güýçlendirýän beýleki dermanlary içmegi tawşyryp öýe iýberýärler. Häzirki wagt adamlaryň köpüsiniň bu dermanlary satyn almaga maddi mümkinçiligi ýok diýip habarçy bu virus ýokuşan türkmenistanlaryň biriniň sözlerini titirledi. Türkmen häkimetleri WIÇ SPID ýokuşan raýatlaryň sany baradaky statistik maglumatlary ilat köpçüligini mälim etmeýärler.